Resul! Tur davay! Подписчикlarına araşya! Razbor etmeli! Hey, azıcık yatayım. Sonra edecek razbor. Selamun aleyküm hormatly gitaristler. Oňatmaýar doýulanňyz. Häzir siz bilen Akştaparwyň razy men bu dünýäden aýdymyny, akordun kakuny öwreniriz. Kaku anzatçy kaku. Kakundan başlaýan ýani şeýle bitge. Reski grafikasyny örkedeýin. Aşak, ýokaryk, saklaýar, ýokaryk. Birinji aşağı başam barmak bilen şeýitjer. Aşak, ikinji pitekleýär. Soň ýene aşak, soň ýokaryk, saklaýar, ýokaryk. Aşak, pitekleýär, aşak, ýokaryk, saklaýar, ýokaryk. Şunu belläp alyp galyň, şoňa tertip öwrenen ýaly. Inni haýaljakdan gaýtalak görkezin. Kakuny öwrenen bolsak, inni akordlaryna geçeli. Akordlary, ansat akordlar ýekece baraba. Inni ayam akord. İkinci perde, üçüncü, dördüncü tar, birinci perdede ikinci tar. Son G akord. İkinci perdede beşinci tar, üçüncüde altı ve birinci tarlar. Son M akord. İkinci perdede dört ve beşinci tar. Son Dad akord. C akord. Birinci perdede ikinci tar, ikinci perdede dördüncü tar, üçüncü perdede beşinci tar. Son F akord. Birinci perde bare, ikinci perdede dördüncü ve beşinci tar, üçüncü perdede dördüncü ve beşinci tar, ikinci perdede olsa üçüncü tar. Son DM akord. Üçüncü perdede ikinci tar, ikinci perdede üçüncü tar, birinci perdede birinci tar. En son akordum E akord. İkinci perdede 4 ve 5. tar, birinci perdede olsa 3. tar. İtak baştan aya gaýtalalyn I am, son G, son M, son C, son F, son D, son E. Inni aýdym 2 bölümli bolýa, ýani gaýtalama bilen fetri. Fetriniň aýdyrşyndan başlaýyn. 2 krok aýam oýnaýas. 2 krok G. 2 krok M. 2 krok C. 2 krok F. 2 krokdayım. 2 krokum E. 2 krokdan itde de yankı ýyly getirilip koyunca 2 krok I am, 2 krok G, 2 krok M, 2 krok C, 2 krok F, 2 krok D, en sonunda 2 krokum E. Aýdyk görelany. Razıyım bu dünýäden, ömür boyu pikir edip diýjek sözüm diýip getsem. Watan dozun dolu haklap, beren dozun iýip getsem. Soň ýene innik setlerini aýdy bermeli, ýanky ýalyk skema boýunça. Razıyım bu dünýäden,
altı otur olup dostum için kıyıp gitsem, nun gödeli gowy görüp bir gödeli tıyıp gitsem. Inni şu yerde gaytalama öyle. Gaytalamanın iki krug ayam oynayız. İki krug G oynayız. Son iki krug F. İki krug D. İki krugum E. Gaytalama ikinci bölüm öyle yani iki krug ayam, iki krug G, iki krug F, iki krug D, iki krugum E. Neyli? Razıyım bu dünyadan, razıyım bu dünyadan. Ömür boyu fikir edip diyecek sözüm deyip gitsem. Yine gaytalabilen. Razıyım bu dünyadan, razıyım bu dünyadan. Üşen altı otur olup dostum için kıyıp gitsem. Akortlar şular ýaly gitdi. Birinji bölüm bilen ikinji bölüm bile daha aýdyp görün. Elime kakua ünseriň. Razıyım bu dünyadan, ömür boyu fikir edip diyecek sözüm deyip gitsem. Vatan dudun dolu haklap, beren dudun yiyip gitsem. Razıyım bu dünyadan, üşen altı otur olup dostum için kıyıp gitsem. Nun gödeli gowy görüp bir gödeli tıyıp gitsem. Razıyım bu dünyadan, razıyım bu dünyadan. Üşen altı otur olup dostum için kıyıp gitsem. Razıyım bu dünyadan, razıyım bu dünyadan. Nun gödeli gowy görüp bir gödeli tıyıp gitsem. Şular ýaly halan olsanız like koyun, like'ınızı kıskanman. 5 manat verecek like koysanız. Değişenle, yaxşonla sağ olun, sağman öğrenin. Şoğlu olsun, uddaçı.